Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel aqibetü lil muttaqin. Essalatu vesselamu ala eşrefil enbiya vel murselin vel evliyai vel ulemai ve şuhadai ve salihin el cemaatil muslimin el hadirin vel gaibin ecmain varhamna mahum vahşurna minhum vahşurna ma'ahum bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Esselamu aleyküm hormatly, eziz, gadyrly musulman doganlar, Allahyň myhmanlary, hormatly hajy agalar, daşdan ýakyndan boýnumyza farz bolan Jumga namazyny uly jemagatlar bilen okap, köpräk sogap alaly diýen umytda gelipdiris. Allatagala her bir äten ädimimize, tigirlerimiziň aýlawyna uly sogaplary Allaň özi nesip etsin. Beýleki ädimlerimiz bilen, beýleki tigir aýlawlarymyz bilenem günalarymyzy bagyşlap, Köp-köp nygmatlary nesip etsin. Sorap ýören, köňlümizde arzulap, besläp ýören maksatlarymyza ýetirgeý. Öňinçä Allatagala hemişe razy bolsun. Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellem durud salawatly bolsun. Patyşamyzam sag bolsunlar aýtmaly. Muň ýaly bagtyýar durmuşda ýaşap ýörenimize sebäpçi bolup dur. Jany sag, başy dik bolsun. Ýanyndakylaram Allatagala güýç-kuwwat bersin, prezidentimize kömekçi bolgaýlar. Prezidentimizem enesini, atasyny janyny sag etsin, hemişe ýanynda gowy-gowy maslahatlaryny berip durlar, olaram jany sag bolgaý. Hop. Hop. Ok, ok ýören zatlaryň käbir ýerleri gelişmän galsa, eleşdirmeli däl. O bir çagalaryň oýnaýan bir oýny bar, puzzle diýip. Barmy şuň ýaly bir, bir zatlary ýygnap bir toza neme ýygnasaň surat gelip çykýar. Barmy şuň ýaly bir oýun bar? Hawa. Bu hem ýygnan zatlaryňyz bir ýerlerde başga bir ýere düşüp gitse, düşündüňmi manysy? Başga bir ýere düşüp gitse eleşdirmeň, çekip özüňiz ýerine goýup goýberseň surat çykýar ýani. Hawa. Manysyny düşündirip bildimmi? Belki başga ýere kagyzda düşüp giden boluşy mümkin. Ha. Möhüm bolany öý eýesi. Öýde. Näme diýdi? Möhüm bolan öý eýesi. Bu oturanymyzam öými? Hä? Kimiň öýi? Allaň öýi. Ana, indi indi täzeden okaýas. Möhüm bolany öý eýesi. Öýde. Bir zat diýdi, ha? Möhüm bolan öý eýesi öýde. Bulam o Käbäm, hä, Käbäm möhüm bolan öý eýesi. Rabbe hazel beýt diýemi? Rabbe hazel beýt ellezi atamahum diýip bir ýerlerde bar, ha? Hı? Möhüm bolany öý eýesi. Öýde. Goşgy bilen, goşgy bilen yzy. Gowrak düşündirjek, goşgy magarany gowrak düşündirjek. Lazym bolan hanyň sahybydyr. Bilmeýänler hanyň talybydyr. Lazym bolan Hä? Hanyň sahybydyr. Hä? Hana, hana öými? Lazym bolan iň gereki näme? Hanyň sahyby. Sahyby diýen eýesi, hä? Bilmeýänler hanyň talybydyr. Bilmeýänler hanyň talyby, metjidiň ýa käbäň, bir käbä barsam boldy, eý, bir barsam, pahyr bir haja diýen ady aljak-da. Bir haja diýseler bolsun, oh-ho, boldy, başga zat gerek däl. Bir göteriljek haja diýseň boldy şu, başga başga zat gerek däl. Hı? Aňyrdan Hajaga diýen adam alyp gelersiň, bärden namazhan diýenem alyp gidersiň. Eý, namaz okup ýör bu diýenini alyp gidersiň bärden, ha? Hajdan getiren tesbiňem üzülip gider bir wagty, hä? Hajdan bir köýnek getirseň ýyrtylaram, hä? Ýene näme? Taýha getirseňem 5 ýyldan soň gitdi. Näme getirseň özüň bilen galyp gidýär. Pygamberimiz häsiýetinden. Ha. Be. Aýtdymy? Pygamberimiz häsiýetinden getirseň, Käbeden getirjekmi, metjitden alyp gitjekmi? Bu bam Käbedemi ahyr? Bam Käbäniň filialy ahyr bu, ha? Şahamçasy. Indi täzeden ýaňy goşgyny oksak, indi many çykar belki, ha? Lazym bolan hana sahybydyr, bilmeýänler hanyň talybydyr. Indi çykdymy? Hı? Yzyny Hezret Ali aýtjak indi. Wagt bilen merjen satyn alsa bolar. Ýöne merjen bilen wagt satyn alyp bolmaz diýýär. Merjen. Merjen diýen, merjen diýen, merjen diýse bir gyz düşünmeli däl ha. Merjen. Merjen diýen bu deňiziň düýbünden o kynçylyk bilen alynmaly zat ahyr bu. Kyn zat. Ýöne özünden özi däl ahyr. Wagt bilen, wagt bilen, wagt bilen, eý, biraz wagtda yzyna düşseň, yzyna düşseň, merjeni alyp bolsa, bu neme däl, alyp boljak eken-de. Ýöne Merjen bilen wagtyny satyn alyp bolmaýar. Wagt satyn alyp bolmaýar. Yzy. Merjene eýe bolmak üçin Hezret Aly aýdan gepini şägirtleri düşündiripdirler. Hezret Alynyň şägirtleri haýsy tarykatdan? Hezret Alynyň şägirt haýsy tarykatdandy? Meselem, Abu Bekir Siddikyňky Nakşbendiýe. Hä? Hezret Alyňky İmam Azam'ınki. Imam Nakşbendi. Hezret Alyňky Hezret Alyňky Kübrawiýe. Necmiddin Kubra. Kübrawiýe. Hezret Alydan gaýtan Kübrawiýe. Ýurtumyzda bar ahyry. Kübrewiýe Hezreti Alydan gaýdan. Nakşbendiň ýoly, e, nemäň Kübrewiýe, Nejmiddin Kubranyň ýoly Hezreti Alydan gaýdan. Indi bu Nejmiddin Kubranyň şägirtleriniň aýdan gepleri indi bu Hezreti Alynyň sözüne şerh beripdirler. Merjene eýe bolmak üçin deňize düşmek gerek. Özünden özi bolmaýar diýýär. Hem merjeni baryp, eliň ujunda, deňiziň gyrasynda durup, eliňi sokup, hiç ýeriňi bulaşdyrmajak bolup, diýip, alyp, ha, boljakmy? Bolmaýar. Merjene eýe bolmak üçin deňize düşmek gerek. Çümmek gerek. Çümmek gerek. Çümüp bilmeli. Çümüp bilmeli. Çümmek gerek, çümmek. Çümende dem almalymy, almaly dälmi? Nähili o? Hä? Ondan çykdy nämeler gelip çykdy bärde? Bir zatlar gelip çykdy. Abdurrahman Jami näme diýdi? Geplep ýören gepleriň, okap ýören Kuranlaryň jan çykjak wagtynda bir peýdasy azrak bolar diýipdir. Geplep ýören gepleriň Kuranlaryň jan çykjak wagtynda peýdasy azrak bolar diýipdir. Haýsynyň peýdasy degjek? Dem almany aýdan zikriň peýda berjek. Dem almany aýdan zikriň. Ona şeýtan ogurlap bilmejek. Oňa päsgeli ýok. Hiç päsgelçilik edip bilmeýär oňa şeýtan. Kalbyň işi ahyr o. Kalpdaky zat. Çykdymy? Çümmek gerek näme üçin? Çümmek gerek, çümmek gerek. Merjene eýe bolmak üçin deňize düşmek gerek, çümmek gerek, ýüzüp bilmek gerek. Çümüp oňaranyň bilen ýüzüp bilmeseňem, he? Ýüzübem bilmek gerek. Bu hemmesi köçme manydaky zat bu, şeýlemi? Bu deňiz hakynda bolmasa köçküdel deňiz boýuna diýen gep däl bu, hä? Köçme manydaky söz bular. Ýüzüp bilmek gerek. Demiňi saklap bilmek gerek. Etekiňi, ýeňiňi çekmek gerek. Hı? Haçan çekili etegiň, ýeňiň haçan çekili? Ha? Taharetde bir zata işe başlajak bolsaň, ha, bir zata işe başlajak bolsaň, han bismillah aldyk diýip, ha? Şeýlemi? Barmy? Bir işe başlajak. Hawa. Elinem tüýkürip han aldyk diýip, ha? Ýeňňi çekmek gerek. Deňiz geýiminem geýmek gerek diýip soňky alymlar, indi bu deňiz geýimi diýen häzir çykdy o, soňky alymlar goşupdyr muny. Deňiz geýiminem geýmek gerek. Ödep bilmejegini bilse, ödep bilmejegini bilse, ödedi diýip saýaýyn diýip Allah Taaladan hadis kudsi bar eken. Näme bolup gitdi, näme goşulyp gitdi bu munuň içine? Ödep bilmejekini bilse, tölep bilmejekini. Bir adam tölep bilmejekini. Bu aýdyp oturan ýa Fazl diýdim-ä. Bir ýerde goşulmaly ýeri bar, bir ýere goşulýar bu. Baryp-baryp dym bolsa gapdalda goýup duruň, wagty gelende ine şu ýer eken diýip sok goýberersiňiz. Düşündikmi? Fazl diýen zady kim bilmese gapdalyndakydan sorasa fazl diýip näme zat bu? Diýip gapdalyndakydan sorasa aýdyp goýberer. Tölep bilmejekini özi bilse, Tölep bilmejekini özi bilse, häzir din diýen, Mäliki ýewmiddin diýen bar, din. Din. Mäliki ýewmiddin diýende şu ýerde bir manysy karz manysy bar. Olam köp wagtlaýyn berilýän karz. Näme 30 ýyllyk jaýla barmy? Öňünden ýaşap ýörýäň, biraz ýylda töwleýäň. Jesedimizem, bedenimizem öňünden berildi. Karzynam tölemeli. Ana. Karzynam tölemeli. Bulam kyn zat. Kara indi, indi ýene oksak belkim gelişip gider indi. Ödep bilmejekini bilse, tölep bilmejekini bilse, Tölep bilmez, eý, muny bu eliň, bu görüşiň, bu gulagyň, bu aňyň, bu bu zatlary eý, tölep bolarmyka muny? Eý, diýip, tölep bilmejekini bilse, ödep bilmejekini bilse, ödedi diýip saýaýyn diýýär Hudaý Taala. Çykdym many. Çykmasa ýolda çykar, ýolda çykmasa öýde. Ha. Nakşbandi tarikasyndagylar yzyny goşupdyr muny. Bularam tarikatçy, bularam tarikatçy. Biziň hem nemeli ahyr bu çaryýarlardan ahyr bu. Ha bu sahabalar hemmeň ustazy diýip eli käde köňli ýarda diýip. Eli kärde, köňli ýarda. Ýarda diýeni başga ýaryny däl. Hä? Başga diýeni ýar diýse başga tarapa gitmeli däl. Hä, eli kärde, köňli ýarda. Muny şeýdip nemeni başlap, wagtymyzy yzyna. Essalamu aleýkum. Eli kärde, köňli ýarda bolan musulman doganlar diýip goşup goýsak. Hı? Ha, niresine gelip galdyk? Ýewmiddin diýen, Malik Ýewmiddin diýene gelip. Ha, Malik Ýewmiddin, din diýen, ýewm diýen sözleri terjime edýär. Ýo, Malikini aýtdyr. Ýewm diýen gün diýenmi? Gün diýen, gün. Gadyn diýen, gada diýen sözem barmy arapda? Gada diýen, gada. Gada diýen ertir diýen eken. Ertir diýen eken. Gün diýdi, ertir diýdi. Ha, ertirki gün üçin diýipdi. Ertirki gün üçin diýip. Haşr suresi 18-nji aýat. Haşr suresi 18-nji aýat. Eý siz, iman getirenler! Oňa tabyn bolmak bilen Allanyň temmisinden, jezasyndan, özüňizi gutaryň, halas ediň. Eý, iman getirenler! Oňa tabyn bolmak bilen, kime? Allanyň temmisinden, jezasyndan, özüňizi gutaryň, halas ediň we goý, her bir adam özüniň ertiri, ana, ertiri diýen söz geldi. Gada. Ertiri kyýamat güni üçin nähili işleri taýýarladygyny barada pikir etsin we Alladan gorkýanlardan boluň. Hakykatdan hem siziň edýän işleriňiziň ählisini Alla görýändir, bilýändir. We size eden işiňize göre berejekdir. Eý siz iman getirenler, Onuň buýran zatlaryny amal etmek, ýerine ýetirmek we gadagan eden zatlaryndan sowa, çetde bolmak bilen Allanyň jezasyndan, temmisinden gaça duruň we goý her ynsan, şahs, ertirki gününe näme taýýarladygyny, sorag-jogap güni üçin nämeler edendigini görsün, oýlansyn. Ondan, Onuň gazabyna duçar bolmakdan howatyr ediň, gorkuň, Allanyň öňünde boluň. Allanyň öňünde boluň. Allanyň öňünde nädip bolmaly? Allanyň öňünde boluň diýýär. Ýewmiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Ol gün bütin gizlin we aýan edilen işleriň käbir ynsanlaryň dogryny ýalana çykaran zatlarynyň hakykata öwrülip ýüze çykjak günüdir. Ha? Geçen separ aýtdyk, ha? Kyrka bölünen gylyň kyrka bölünjek güni. Özi kyrka böl, özi gyl bolsa o. Özi gyl bolsa. Olam kyrka bölünen gyl bolsa. Ony ýene-de kyrka böljek Allah. Şo derejede hasap hesip boljak. Şo derejede o hiç kimem ýa Wagtyňyzy almaýyn. Ýa bir adam aýtdy diýer ahyr. Bir adam düýşünde eşden zadymyz, eşden zadymyz öň aýtdykmy? Owa. Ýatsy namazyny okap, tesbih sanap oturyp, çöke düşüp oturyp, tesbih sanap oturyp uklap galypdyr. Uklap ýaza düşdi. Düýşünde jennete giripdir. Jennete girip barýar. Hawa. Bir perişde aýtdy diýe. Allaň artykmaçlygy bilen, fazly keremi bilen gir senem jennete diýipdir muňa. Ýa perişde. Osun ýaňky adam aýtdy diýe. Dostum dogry aýdýaň, ýöne diýipdir, menem 50 ýyldan bäri namaz okup ýörün ahyr diýipdir. Ýada düşdümi? 50 ýyldan bäri namaz okup ýörün ahyr. 50 ýylky namazyň bilen gir diýip aýt goýber, şonam bir goş goýber diýipdir. 50 ýylky namazyň bilen gir içeri diýip goýber diýipdir. Indi Allah Taala kim? Alimun bizati sudur. Allah Taala kalpda bir zat gymyldasa boldy. E bolupdyr bu bu bendem hasap hesibi gory gowy görýän eken. Belkim şonda okandyr ha. Hasap hesipde okandyr belkim. Hasap hesibi gowy görýän eken bu bendem diýipdir. Özüne eden ybadatyna laýyk sylagyny beriň muny diýipdir. Ýaňky bendäni içeri girizipdirler. Jennet daw. Hemmemize nesip etgeý. Jennete girizip o uzatlary Aýat bar aha. Jenneti hiç kim düşündirip bilmez diýip. Ony aýdyp oturmaýyn ha. Jennetiň içindäki zatlary görüp, oho be, aýdyşyndanam neme eken o be diýipdir, boldy çyk diýipdirler. O äli aňry geçmedi, hiç zatdan datmady. He? Boldy boldy çyk diýipdirler. Haw, haw, nire, nire, haw. Boldy. Neme? Şu 50 ýyllyk boldy diýipdir bu. 50 ýyllyk boldy bu diýipdir. 50 ýyllyk. Haw, 50 ýyllyk şu şakasmy? Haw, bu gözüň ahyr. Sag ol. Bu gözüň görüşi özi ýeterlikli şu. Bu gözüň görkezmek üçin muny batareýasy şu diýipdir-de gepiň gysgasy. Gutardy mı nemesi diýipdir. Hawa, zarýady gutardy diýipdir. Energiýasy. Täze dilde geplep goýaýyn. Gutardy diýipdir bu. Şo bilen gyz çyk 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 bam çykjakjany iteripdirler. Şu bilen gysynyp pahyr turupdyr düýşünden. Şo gysynyşmasy gaty gysynypdyr, bir ýanyndan urupdyr damyny. Bir tarapyndan urupdyr da. Pahyr bir tarapy işlemän galdy, şu gysynyşmasy bu işlemedik hiç. Ýan gysynyşmasy. 50 ýyllyk zatam jennete ýaramady bu. Waý wo diýip gysynyşmasy nähili boldy diýip. Şondanam ýaramasam gijeni zordan atdyryp täheccüd edip wah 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 hiç kim başyna salmasyn. Ertir namazyna näçe wagt galdy? Sekundam geçenok, sekundam geçenok. Şu günem çykanok, gepiň gysgasy ertir okapdyr, öýlen gepiň gysgasy bir günlük namazy zordan özüň düşün. Bir tarapyň işlemese Hudaý saklasyn. Ha? Agzalaryňy gadyryny ýetmek üçin näme diýipdi Ýusup aleyhisselam? Bir baglap gör diýipdir. He? Eliňi bir baglap gör, aýagyňy bir baglap gör. He? Bir baglap bir täretana bir bak gaýt. Gözüňi bir baglap gör, bir köçe çyk gaýt. Osa we we cennet bärde eken o diýip. Bir tarapy işleme, şu işlemeýän tarapy bilen hem şonda da ýeňip, şonda da ýeňip bir günlük Ybadatyny etdi. Ýenem giçlik uklady. Düýşünde giriziň muny jennete diýildi. Çekinip dur. Ýaňy aýdan gepi bar ahy. Oý, ýetermika özi birje gün. Ýetermika bir günlük. Ýetermika giriziň muny jennete islän ýerine diýipdiler. How, men bir bir birje günüm bar men mende başga ýok. Başgasy öçdi. Wah, 50 ýylym bardy, ýöne gitdi o, zat galmady ondan. Birje günüm bar, ýetýär şo diýipdir. Haw, wah diýipdir, 50 gün ýetmedik ýere bir gün näme ýeterka diýse, 50 günde öňüňe çykan päsgelçilik ýokdy sen diýipdir. 50 50 ýylda öňüňe çykan päsgelçilik ýok. Hemme mümkinçiligiň bardy. He? Taş töwerekiň, daş töweregiň hemmesi saňa ukyply, saňa mas, namaz okasaňam hiç kim saňa hiç zat diýmeýär, täret alsaňam hiç kim hiç zat diýmeýär, iýjegiň bar, içjegiň bar, gepiň gysgasy arkaýyn, dişiňem agyrmady seni 50 ýylyň içinde. Indi birje günde şonça päsgelçilik boldy, şolaram ýeňdiň, şuny özi ýeterlikli diýipdir. Onda näme? Päsgelçilikleri ýeňseň, ybadatyň agramy boljak eken, şeýlemi? Päsgelçilik bolmasa, özünden özi bolsa, özünden özi. Ýol ugruna, ýol ugruna. Mesela ýol ugruna, ýol ugruna gidip barýaň, maşynyň hem boş. Ýol ugruna bir iki köçe aňryk taşlap geçdiň. Indi sen başga tarapa gidip barýaň. Biri umuman başga tarapa gidip barýar. Şuny etmek säl gyýyrrakda. Eý özüm gyssanyp durdum eý ökeleme bir, bir neme edersiň diýip, ha? Ýol urun. Ha. Ol gün bütin gizlin we aýan edilen işleriň käbir ynsanlaryň dogryny ýalana çykaran zatlaryň hakykata öwrülip ýüze çykjak günüdir. Şonuň üçin hem ol güne din güni edilen işleriň hasaby soraljak güni diýilýär. Jogap jogapkärleriň jogap berjek günüdir. Jogapkärler, häzir dinde aýdýar, din diýende häzir düşündirýär, hä? Din diýeniň manysynyň biri näme? Jogapkär dälmi? Diniň bir manysy jogapkär. Dine girdiňmi? Jogapkär. Haýsy din bolsa bolsun. Haýsy din bolsa bolsun bir ýola girdiň sen. Şu hristian dinimi, ýahudi dinimi, butperezmi, otperezmi, şu dine girdiň özüniň kadasy barmy ýokmy? Haýsy dine girseň hem kada bar ahyr. Şu kada göre sen jogapkär. Jogapkärleriň jogap berjek günüdir. Şol din gününiň hökümdary, hojaýyny, soltany, Diňe Alladyr. Höküm Alladandyr. Ol din gününiň eýesi, sen bu günüň eýesi. Ow. Näme diýdi? Gaýta-gaýta aýdyp oturanymyň sebäbi birinjiden pygamberimiziň sünnet, ikinjiden näme? Biz hem öýe baryp aýtmaly, çagalara aýtmaly. Zat şeýlemi? Diňe özümiz bä bä diýip, oh, ýaman aýtdy diýip oturyberip, çykjak wagtda gulakda pagtany alyp, ýa bir zatda diýdimi? Ýa bir zatda diýdimi diýip, çykjak wagtda gulakdan pagtany alyp çykyp gitmeli däl ahyr, ha? Ol din gününiň eýesi, sen bu günüň eýesi. Günüň, özüňiň bir zat diýdim. Günüň, özüňiň we eliňdäkileriň gadryna ýet. Häzirki günüň, günüň Allaha şükür, Allaha şükür. Näçe şükür etsek az. Hä? Hemişe aýdýas. Bu Türkmenistanyň gadryny ýetmek üçin özüne bir 200 ýyl namaz gerek muny. Ýaşap bolmaýar 200 ýyl ahyr. Bu dört pasyl diýseňem bar. Allaha şükür, başga döwletlere aýtsaň, başga döwletlere aýtsaň, şu haja gidende öňki esriniň adamlary bilen bile bolduk. Gazagystan, Özbegistan, neme, ýanymyza gazaklar düşdi. Şolara biziňkiler aýdýar-da, neme, gaz mut bizde, suw mut, ýere töleg ýok, aňry bäri duza çenli sanasalar, e goýsaň muň ýaly bolmaýar-la diýýär ýaňkalar. Ynanmaýar. Ynanmaýar ahyr. Orada şonça töleg ahyr. Muny özüne, muny özüne näçe şükür gerek ahyr. Gadyryny ýet diýýär. Günüňiň gadyryny ýet. Eliňdäkini gadyryny ýet. Kömür daşap ýörüp, ha? Hemmeleň hapa, kömür goýjak ýerlerini salyp goýber kömüri. Ýarym agşam nemet galypdyr, ýarym agşam doňupdyr. Nemet goýma, eý, sen, sen, ýa men ýaňy aýtdym, sen indi sen goýber. Allah. Günüň özüňiň we eliňdäkiniň gadyryny ýet. Hemme zada eýe bolan däl, elindäkiniň gadyryna ýeten bagtlydyr. Bu. Okaýmy? Hemme zada eýe bolan däl, hemme zady bar. Hemme zady bar. Ulakan telewizoram bar. Kiçijik tuniram bar. Ýene näme, ýene näme, maşyn iki hylysy, birini oba sürýär, birini şäherde. Iki hyly maşyny bar. Öýdenem ikisi. Öýdenem ikisi. Ýa, ýalňyş düşünmeli-dä. Öýdenem ikisi. Ýene näme, ýene näme, hemme zat bar. Ýöne bagtly däl pahyr. Ýöne bagty ýok. Hemme zady bar adam bagtly däl. Näme diýýär? Elindäkini gadryna ýeten bagtlydyr. O eliňdäkini bagt gadryna ýetse eliňdäkini. Şuň ýaly gül ýaly ogluň bar. Dädemjan, enemjan diýip dur, hemme zada ýetýär şu ady. Başga biriniň elindäkine wah eý mende bolsady diýip ýörme sen ahyr. Hä? Ah. Ertir bolmazdan öň, ýa aýat okdyk ha, ertir, ertir üçin näme taýýarladyň diýdi Hudaý Taala, ha? Ertir üçin näme taýýarladyň diýdi. Kyýamat haçan diýip soraýarmyş. Kyýamat haçan, kyýamat haçan. Kyýamat haçanlygy möhüm däl. Kyýamata näme taýýarlanyň möhüm. Şeýlemi? Kyýamat haçan, kyýamat haçan diýip. Oňa näme taýýarladyň ahyr? Hop, ertir bolmazdan öň gaýrat et. Ah, düýn diýme. Ah, düýn diýme. Mundan näçe? 2000-nji ýyl şeýtsem gowy bolardy. Ana aýdýar. Düýnkä ah çekme peýdasyz. Aýat bar ha. Düýnkä ah çekme peýdasyz. 2007-de şeýtsem boljak eken o. Wah-eý diýip. 2009-da-da bolmasa edenimde, 2012-de bir pursat gelip şonda edenimde, hı? Ah çekme diýe. Kur'an aýtdy. Ýer ýüzünde indi käbir adamlaryň ynanmaýan zadyny aýtyp goýbereýin. Käbir adamlaryň ynanmaýan zadyny gelişsem gelişmese aýdybereýin. Belkim 100 adamdan bir adam maňa dogry diýsem peýda. 99-y dogry diýmesem. Ýer ýüzünde ýylda bir, iki adama Hudaý Taala rugsat berýär Hezreti Hyzyryň üsti bilen özüni nemesine yzyna gaýtarmana durmuşyny. 7 milliardyň içinde ahyr bir adam iki adam diýen zat näme o? Ýok diýende o, ýok diýende. Ýylda bir adam iki adama Hudaý Taala Hyzyr Aleyhisselamyň üsti bilen öz nemesini yzyna gaýtarmany rugsat berýär. Ýa ah çekip ýörenlere o hemmä-de. Ah çekip, wah şu 2007-de wah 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 bar pursat gelipdi-de wah wah diýip ýören bar. Şuňa berýär täzeden şu şu döwre gaýt diýýär şo adam. Şolaryň hiç haýsam, hiç haýsam oňmadyk şolaryň hiç haýsam. Gaýta şondanam beter bolup gidýär durmuşy. Kim yzyna gaýtan bolsa, durmuşy şondanam beter bolup gidýär. Düşündikmi manysyny? Belkim goşulmadyklaram bolar, ýöne bar zat ýöne. Şu yzyna gaýtdy, al et bendem al, al sana mümkinçilik diýe. Ýöne 10 esse, 20 esse beter bolup gidýär ýa durmuşy. Çolaşyp gidýär. Wah diýip, öňküsi gowy eken diýip, ýenem. Öňküsi gowy eken diýip. Ýöne indi gaýtyp bolarmy? Gam çekme garyp adam diýen Magtymgulyň Pyragynyň goşgusynda bar eken bu. Magtymguly aýtdy bu zady. Gam çek, çekme garyp adam. Garyp adam çekýär da o pahyr. Gamy. Tak diýip. Diňe garyp aýdýar o pahyr. Hawa. Tak skazal bidnyak diýen. Hawa, diňe garyp aýdýar da ony. Şo pahyr wah diýip. Hawa. Ýeri ýaryp nemetdi diýýär, ýeri ýaryp. Garyp pahyr hemişe günäkär ýeri ýaryp nemetdi diýýär-de. Ýel çykarypdy, ýeri ýarypdyr. Waý waý. Gam çekme diýýär, gam çekme diýýär. Magtymguly Pyragyny okap görersiň. Garyp adam diýen, gam çekme garyp adam. Galmaz diýen goşgunda. Ertiriň üçin bir zat taýýarla, gaty kiçi bolsa-da. Gaty kiçi bolsaň, özi kiçi zat diýip geçme. Eý, özi ne kiçi zat? Maýda sünnetli müstahabla bar, ha? Eý, özi ne kiçi zat diýip geçme. Et şony sen. Maýda zat ýöne gelejek uly. Meselem, çaga öňem aýtdyk ha, tehnik bar ha. Çaga azan aýdylanda agzyndan suw geçirmek. Özüň gowy görýän adamyň adyndan suw geçireň çagaňa. Boldy durdy. Boldy durdy. Agzyňa tüýkürdim-eý bu diýer-ä. Hä? Boldy durdy, edil şuň ýaly bolup gepleýär-de. Başga zatlaram näme diýseň, meselem, özi ýönekeý zat, ýatjakda ulanylýan geýimiň bolsa. Şerigat aýtdy. Muny diňe orus geýmeli däl ahyry muny. Ýatjakda ýatmaly geýimiň, uky geýimiň. Ýatjakda baş geýim bilen ýatmak. Özi ýönekeý. Nätdiň indi ýatandan telpek bilen ýatmalymy? Nätdiň ony telpek däl o. Bu ýukarak bir zat. Geýip ýatmak. Sünnet pygamberimizden. Ýatandanam geýindirjek bu. Nätdi bu diýip. Uky geýimi. Uky geýimi o. Özi ýönekeý zat. O kiçi balak bilen ýatmaly däl eken-de. Hä? Mümkin bolsa, uky geýim geýiňe diýip bir uky geýim bolsa, özi ýönekeý zat, ýöne peýdasy bar eken onuň. Ýönekeý zat diýip geçme diýe-de. Ýönekeý diýip, aý özüne diýme diýip. Hop, bendäniň ýanyndaky kiçi Allanyň ýanyndaky uludyr. Hadys. Bendäniň ýanynda özüne, özüne diýen zat bendeň ýanynda kiçi o. Özüne, özüne diýen zat bendeň ýanynda. Sogapam, günasam. Manysyny düşündikmi? Sogapam, günasam şu şu zat şu. Bir formula. Formulasy bir. Bendäň ýanyndaky kiçi Allaň ýanynda uludyr. Çykdymy? Bir sogapa eý diýseňem, eý diýip bir sogap etdiň, hä? Özi kiçi zat. Ýöne Hudaýyň huzurynda baranda uly bir zady tapýaň. Ho, sen kim diýip kömekleşip ýörýäňki indi. Sen kim diýse, o bir bir gowy niýetde alan dyrnagyň diýip. Gowy niýetde alanda özi bilen dyrnak aldyň. Dyrnak alandan bir näme dyrnagyňy alyp almaý ýörseň, bir bir başga bir adam bilen tabakdaş bolsaň, aşakandam garalary bolsa, ha? Özi bir dyrnak aldyň. Ýöne aňyrda Hı? Sogap, sogap. Mesela üçünji gün almadyň. Üçünji gün almadyň, dördünji gün ýa bäşinji gün aldyň. Sogap. Özi bir gün atladyň. Üçünü almadyň. Şu üçde bir emellik geçirdiň. Ha? E goňşulara sadaka barsaňam bir çemçe sorup zat et, dyrnagyňy görkezmejek bolup, aşakyny arassalap goýberip, gepiň gysgasy, geçirdiň üçünji gün. Şerigatda şerim ýok. Ikinji günden üçünji güne öter gijesi. Är-heleý bolmazlyk. Hä? Ikinji günde, üçünji günde öter gijesi. Barmadyň aýagyň ýanyna. Hä? Özi bir ýönekeý zat. Ha. Allah ýalňyşmaýa, ýöne sen ýalňyşma. Sende erk-irada bar. Wagtymyz az galdy, tez-tez okaýyn. Sen ynsan. Ynsan diýeniň iki manysy, ha? Birisi ynsan ýatdan çykarýan, özüni kimden kimlikini ýatdan çykaryp goýberýär. Sen o däde sen o. Sen ogul o, e, ataň bar agyr sen agyr. Eneň bar sen agyr, sen aga agyr o bir agalaryň et agyr sen bir käwagt käwagt. Sen ine agyr bir agaň agyr o. Çykdymy? Ine agyr sen ýatdan çykaryp goýberme sen agyr. Häzir şuny hakynda bir ýetsek indi bir hekaýasam bar. Ha. Bir manysy uýgunlaşyjy ünsüýet manysyndan. Maňa degişli hiç zat ýok. Unutmadym diýmek ruku hem sejdedir. Rukuwa giden wagtynda Allahu Ekber diýip rukuwa giden wagtynda näme diýeniň eken? Maňa degişli hiç zat ýok. Ýatdan çykarmadym. Allahu Ekber diýeniň näme eken? Maňa degişli zat ýok. Bularyň hemmesi seňki. Eý Huda. Nä bu saglyk maňa degişli, nä bu beren puluň, nä bu abraýyň, hiç zat. Hiç zat. Unutmadym. Ýatdan çykarmadym. Allahu Ekber. Çykdymy? Bir zat boldumy? Maňa degişli hiç zat ýok. Unutmadym. Diýmek, rüku we sejdedir. Rükuwa gideniňde şu diýdigiň eken. Edil Magrajdaky ýaly Allaha ýüzme-ýüz durup, başgalardan ýadan, başgalardan ýadady, eý, ynanyp ýöreniňem neme etip gitdi? Başgalardan ýadan kalplarymyz diňe saňa gulluk edýäris diýýär. Hemmeden ýadady kalpyň. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis bar. Bir adamdan bir gelişmeýän bir zady görseň, he? Gysynma, gamgyn bolma, ony aýyplama. Gysynma, gamgyn bolma. Ýene-de näme? Ony aýyplama. Heý, adam boluşyň heý sen. Diýip, hä? Derrew biziň ustaçylygymyz bar, ha, ökde ýerlerimiz bar. Derrew taýyn bizde hili-hilisinden bar. Derrew suwap, neme edip, şpakulewka süýkäp, zat edip, derrew tekizleýäs-de ýaňky adamda. Üstünden traktor bilenem geçip, gaýtyp turmaz ýaly edip, o pahyr başga bir zat üçin neme etdi. Eý, soňunda e bopdy diýdi, ýok diýäýýä. Hawa. Urup-urup, näl gurgunmyň diýen ýaly-da. Hı? Hı? Pygamberimiz näme diýýär? Bir adam, bir adamda bir zady görse, şoňa belki diýip aýdyp bil diýýär. Belki Düşündik manyny? E, belki nämedir? Ýanyndan tozutyp maşynda geçip gitdi. Özem täze alypdyr maşyny. Ýöne karzyny aldy o. Täze bolanda özüni puly däl. Karzyny münüp ýör. Tozup ýanyndan geçip gitdi. Heý, sen eý, at münen atasyny tanamaýar diýişi ýaly senem waý waý. Hondan bärisi bol-a. Aňyr bäri diýip, eý, tüýkürip taşladyň ýüzüne. Näme diýýär pygamberimiz? Belki diýen bolsun sende diýýär. Belki ahyr täret ýokdur, juma gyssanyp barýardyr. Täret ýokdur. He? Her jumada gusul alýandyr belkim. He? Juma, jumaň sogaby üçin. Pahyry sen neme diýip taşladyň? Belkim şu an gyssanyp durandyr. Bu sogap üçin barýar o. Sogap üçin barýan adama sen ters gepleseň, sogaplymy, günamy? Ana. 70 sany belkiň bolsa diýe. Sende 70 sany belki bolsun diýe Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir zady gördüň, e belki diýe. Ikinjisini hem gördüň, e belki diý. Ýetmişini gördüň indi. Ýaňky ýaly gelişmeýän zatlaryň ýetmişini gördüň. Äý, müňem, müňem şagal bolarmy? Diýme. Gara, ýetmişini gördüň. 70 sany belkiň bolsun diýe. 71-njini gören wagtyňda, munam aýtdy Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. 71-njini gören wagtyňda belki men bilmeýän bir sebebi bardyr diýip aýdyp goýber diýýär. Belki men bilmeýän bir sebebi bardyr, bolmasa bu beýtmezdi diýip aýdyp goýber diýýär. Çykdymy many? Hadis bolsa many çykar ahyr o. We. Ýaş taşlap gidäýelim, hemmesini okup bolmajak muny. Eý, din gününiň mäliki, ýagny hemme hasap-hesip ediljek, her kim hejjetläp soraga çekiljek gününiň mäliki bolan Allah. Ýa Maliki ýewmiddin ýenem bir gezek gaýtalyp goýbereli. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň öňünden bir bir nemerak bir adam gelýän bolsa, nemerak adam öňünden çyksa gelýär-de bir adam-da. Pygamber ahyr ol. Ha, bir nemerak adam gelýär öňünden, näme diýesi indi? Ýaýyň içinde bu gowy adam-da. Ýöne ýaýyň içinde. Bir gowy adam gelýär ýaýyň içinde. Gowulygy diňe uklanda bilinýär. Diňe diňe uklanda gowy adam diwara garap uklasa ondan. Diwara garap uklasa diňe şonda gowy adam. Bir gowy adam gelýär öňünden Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şondan bir zyýan ýetmesin maňa diýen niýetde Ýa Maliki ýewmiddin, iýýäke na'budu we iýýäke nestaîn diýip goýberýän eken. Aňsat ja. Bilen zadymyz öňüne ýag goýuldy. Şondan zyýan çekmen geçip gidýän eken ýanyndan. Aňsatmy öwrenip aldykmy? Gapdaldagylaram öwretmeli. Diňe özümizde galyp gitmesin. Ylym diýen karzmy? Tölemeli ahyr. Diňe özümizde galyp gitmesin. Ýa. Bir adamy gördüň, ýaňky ýaly adam gelýär garşyňdan. Hawa. Derrew içiňden, daşyňdan gygyryp ýa çüfläp ýörmeli däl ýöne. Hawa. O bula hemmesi nemetdimi diýip, hä? Şu metjide gatnaýanlar bir nemetde şu diýip. Süf diý, ýa Malik ýawmiddin süf diýseň. Olam bir kesel bolsa agdalyp düşse. Ha? Hadis o. Hadis Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eden işi o, eden işi. Aýtyp giden zaty däl, eden işi. Ha. Indi ýetişmedik Dawut aleyhissalamdan bir goňşyň maly diýen bir hekaýa bardy, onam ýetişmedik. Bir kömekleşme diýen bir häzirki zamanyň nemesi bardy, rowaýaty bardy, onam ýetişmän galdy. İnşallah indiki sapar okar, Huda buýursa. Gowy täsirli zatdy. İnşallah indiki sapar okar, Huda buýursa. Ahyr dawahum elhamdülillahi rabbil alamin. Bu ýerde eşiden mesele mesaillerimizni elimizden geldikinden şerigatymyza, durmuşymyza girizip, İslam şerigaty bilen, İslam ýoly bilen ýörmeklik barçamyza nesip etgey. Öten geçenlerimizi ruhuny şat etsin. Kime Kuran okumaklyga borçly bolýan bolsaň, kimleri bizde haky bar bolsa, barçasyny bahş etdik. Goý olaryň barýan jaýlary jennetden bolsun. Pygamberimiz gämisine minmek olara-da, bizlere-de nesip etsin. Bu dünýädenem beladan beterden howpdan hatardan Allah öz penasynda özi goragaý. Prezidentimizem muň ýaly bagtly durmuşda ýaşap durmaklygymyza sebepçi bolupdy, onuňam jany sag başy dik bolsun. Enesinem atasynam Allah Taala saglygyny bersin. Hemişe gowy maslahatlar berip dursun. Güýç kuwwat bersin. Ýanyndagyly egindaşlarynam Allah Taala gujur gaýrat bersin. Prezidentimize kömekleşip ýörsün. Eý Huda beýik biri bar hiç haýsymyza. Ne şu ýerde oturanlara, ne-de öýdäkilerimize nätsemka diýen sözi aýtdyrmasyn. Nämemiz bolmasa, ogulsyza ogul, gyzsyza gyz, biperzende perzent, karzyndan gutulyp bilmän ýörenlere gutulmaklyk, alyp bilmän ýörenlere almaklyk hem nesip etsin. Günahlarymyzy bagyşlagaý Allah Taala. Jennetine girizgeý. Ýüzüni görkezgeý. Ýa okap ýetişmedik. Hawa. Günlük gullugy bar adamyň hasap hesibi gündür diýe. Gara. Malik Ýewmiddiniň manylaryndan biri günlük gullugy bar adamyň günlük gullugy. Näme diýip? Günlük gullugy bar, günlük gullugymyz barmy ýokmy? Günlük gullugy bar adamyň hasap hesibi gündür. Bir günde bitýär hemme zat. Bir günde bitýär. Ilaýym biziňkem bitgeý. Hawa. Jennetiň gapysyna baryp, hany gir diýip aýdylanda ýaňky adam haýran bolup, haw, Hä bu Syrat köpri diýen bar diýip aýdýardylar, aşagynda bir dozak bar diýip aýdýardylar, diýip aýdýar diýýär. Haw, ýaňa bir geçende ýüzüňe bir mylaýym şemal gelmedimi diýip aýdýar diýýär. E, bir bir deg gitdi ýüzüme diýse, ana şu dozak da ahyr şo diýip aýdýar diýýär. Ilayim şu bendelerden bolmak bize nesip etdi. Ahir dawahum enelhamdülillahi rabbil alamin. Hany, halkymyza, prezidentimize bir dileg. Ha, Arslan aýt. Aýt, amin. Amin. Wahşurna ma'al abrar. Kabul bolsun.